بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فآتنا كلنا محبتك ومعرفتك الله ذو الجلال الله تبارك وتعالى Taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, ýaşaýyşlaryňyz bereketli bolup, iman ýöräp, amanlyk, emniýet ýöräp, mähabbet ýöräp, Kurany Kerim we owadan sünnet ýöräp, Hudaý Tagala dünýäňiz we ahyratyňyzda rahmet gapysyndan aýyrmasyn. Bir heftede enemiz Hatyjaň enemiz Hazreti Hatyja razyýallahu taala anhaň Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame biziň öz düşünişimizden iň ahyr agyr gyn ýagdaýda kömekleşen wagty. We indiki heftede Hezreti Hatyjaň gürrüňinden ahyrky hefte bolýar. We hezreti Hatyjaň gürrüňinden soň-da, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň köwşi we asasyny göterip gezen Hazreti Abdullah ibn Mes'udyň derman gürrüňlerinden we almaly derslerinden hyzmatyňyza ýetireris. Inşaallah. Ohm bir gijeki enemiz Hazreti Hatyjaň Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame iň agyr we kyn ýagdaýda arkalaşan we Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame sekine we jaýyllyga sebep bolan wagty diýäs-de, din ylmynda musulmançylykda bir bilmeli ýagdaýymyzy, şonuň üçin öňünden bir ylym aýdaýly, nämäň ylmy? Şi pygamberlik, pygamberlik bir öz ýerinde uly agyr ýük, agyr wezipe, agyr boýun almak bir mesuliýetdigi. Emma ondan daşgary şi Allah Tagaladan perişde wahyý getirýär-de, şo wahyýny alyp duran ýagdaýda dagda uly agram düşýänmiş. Önçäk biz şony düşünmeli. Öňçä şoň inşallah birniçe pygamberimiziň derman mübärek hadyslaryndan okap bereýin. Howlukmanjyk diňläň, howsala bilen, pikir bilen, bilim bilen diňläň, ylmyňyz artar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek göteren pygamberlik agyr ýüki ne beýle agyrmyşdykdygyny açyk bolar. Oňa indi şu hepde Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama deslapky Jibril perişdäň gelşi bolýar, oňam ony düşüneris ki, eý bu nagadar agyr bolmaly o gün. Bismillahirrahmanirrahim. Kana sallallahu aleýhi we sellem iza nezele aleýhil wahy thaqula lidalik. We tahaddara jebinuhu arakan keennehu juman. We in kana fil bard hadisun sahih. Eý jemagatlar! Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama mübärek ömür saýynda her haçan wahyý inende Allahdan bir emir, Allahdan bir höküm, Allahdan bir derman ýagdaýlar inende Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama agyry bolýanmyş. Sahabalar aleýhissalatu wesselam aýdýar, Wahyý inip durka gözläp durup bilmerdik diýýär. Ýöne bir gözümiz düşenini görerdik diýýär. Sowuk howada Medine-i Münewwere Mekge-i Mükerremeden sowuk-a. Bir wagt biri ygtyraz edämasyn, Medine-i Münewwerede sowuk barmy diýip. Gyşyň güni gijelerine has sowuk bolýar. Has-da gyşyň güni o-da gijelerde Medine-i Münewwere Mekge-i Mükerremeden kän sowuk. Oňam Medine-i Münewwerede Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam wahyý inip durka görerdik diýýär. Sowuk howada, öýden daşarda mübärek maňlaýyndan boýur-boýur der akardy diýýär. Ke'ennehu jiman, mübärek akýan derleri kümüşden bolan hünji ýaly ýalpyldap-ýalpyldap boýundan, maňlaýyndan akardy diýýär. Ke'ennehu jiman, kümüşden bolan hünji ýaly boýur-boýur der akýarmyşdy. Sowuk howada-da bolsa. Ýuwaş-ýuwaş açyklap barýar. Wahyý, ýagny her gezek pygamberimize wahyý inende şudur agramlar düşýärmişdi. Hany göreýli. Kana sallallahu aleýhi we sellem iza nezele aleýhil wahyý sudi'a. El hadis rawahu Ibn Sunni. Her haçan wahyý inende mübärek kellesi gyzyp birniçe wagta çenli kellesi agyryp gezýänmişdi. Agyr gelýän ýagdaý ol nur bilen ol ynsanlara görünmeýän esrarlar bilen, syrlar bilen emma gapdalyndan bir agyrlyk-da gelýänmiş, agyrlyk nämedigi ýuwaş-ýuwaş açyk açylar, ha ýene aýdaýyn. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam her wahyý inenden soň birniçe wagt kellesi agyryp durýarmyş. Aleýhissalatu wesselam Allahümme salli ala seýidina Muhammed we ala ali seýidina Muhammed. Allahümme barik ala seýidina Muhammed we ala ali seýidina Muhammed. Allahümme sellim ala seýidina Muhammed we ala ali seýidina Muhammed. Indi her wahyý inende agyr bolýar. Indi sen pikir et, sen musulman, Hajy däde, mollajan, jawan dost pikir et, owelin bar wahyý näjüre bolarkam? Owelin bar perişde gelende näme agyrlyk görmeli we Hazreti Hatyja nagt arka boljak şonda. Häzir muny tejribe etip görmedi bu kynçylygy. O hem bu bir gaty agyr ýagdaý bolansoň, Allah Taala Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bireme öwrenişer ýaly dişinde pygamberligiň deslaplyklaryny, belki pygamberligi kökezipdir. Dişinde görse, oňam ertide huşunda görse, hä bir tejribe etdigi bolýar-da, dişinde-de bolsa bir görüp geçdigi bolýar. Meselem, mübärek 40 ýaşa golaýlanda Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam diş görüpdir. Atahu atin we ma'ahu sahiban fenazaru ileýh fekalu huwe huwe. Fehalehu sallallahu aleýhi we sellem zalik. وقال ذلك لعمه فقال يا ابن أخي ليس بشيء هل أنت 40 ýaşa golaýlapdyr mübärek 40 ýaşynda Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Dişinde bir adam gelipdir, ýanynda iki nefer bar. Oňam şeýle üç bolup gözläpdirler pygamberimizi, Ine şul adam-ha diýipdirler. Ine şuň özi diýipdirler. Ýene gidipdirler. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam gorkup oýanypdyr. Ertir bolupdyr. Agasyna aýdypdyr, zahyran Ebu Talyp agasy. Dädesiniň ýerinde oturan, Dişimde şeýle boldy diýipdir. Bir nefer geldi, iki nefer-de ýanynda bar. Şuň özi-ha şul adam-ha diýdiler diýipdir, gitdiler diýipdir. Aý, ýo, ballym diýipdir, diş görüpsiň-dä diýipdir. Hiç zat däldir diýipdir, diş-dä diýipdir. Bir niçe gün geçipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam gaýta diş görüpdir. Indi pygamberlik ýakynlap gelýär. Ýene agasynyň ýanyna barypdyr, aýdypdyr. Ýa ammi, indi Nebi Ekrem aleýhissalam aýdýar şuny. Ýa ammi, sata bi zalika rajul ellezî zekertu lek fe edhale yedehu fî jewfî. Agam diýipdir. Bu dişimde biri geldi diýmedimmi diýipdir. Öten agşam dişimde ýene şol adam geldi diýipdir. Maňa güýç bilen üstüme mindi diýipdir. Elini meň gursagymyň içine tykyp, kalbyma garşyn elini saldy diýipdir. Içim ýaryp diýipdir. Içim elini meň içimde goýdy diýipdir. Içim häzir-de sowjak şol eliniň eserinden diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam agasyna şeý diýende, agasy aýdypdyr, Ýör ballym diýipdir, şeýle bir molla adam bar, ylymly adam bar, şoň ýanyna seni äkideýin diýipdir. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama indi biz giňlikden aýdyp durus, biz pygamberlige taýynlyk, teýýarlyk berilip otyr. Agyr ýagdaý deslapda ozal-da eşidensiňiz, ol on ýaşynda, mübärek ýigrimi ýaşynda her kim aýdyp durdy, ahyrzaman pygamberşi diýip. Ýa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama Mekgeýi Mükerremede birniçe daşlar barmyşdyk, Esselamu aleýke ýa Resulallah diýýärmişdikler. Hemmesi şu taýýarlyk. Taýýarlyk bolmasa hamana aýtýan, Jibril perişde gelse şo taýda ölamaly. Indi agasy Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamy ýanyndan alyp gidip, Ýör, şeýle bir molla adam bar, bir alym adam bar, şoň ýanyna seni äkideýin diýip, ikijigi gidipdirler. Oňam Abu Talyp Pygamberimizi gürrüň gören dişiň aýt diýipdir, aýdypdyr. Oňam ol adam, ol molla adam, alym adam Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň mübärek ýüzüne, mübärek bedenine el degiripdir we elini arkasyndan gözläp, bir iki gerşiniň arasynda kepderiň ýumurtgasy ýaly pygamberlik möhüri, pygamberlik alamaty bar. Boldy diýipdir. Bu ogluň diýipdir, gowulyk bar diýipdir. Ýahudlar-a muny tapsa öldürjekler diýipdir. Dişde görünen şeýtan-da dällikdir. Welakinnehu minen newamis ellezine ýetehassesunel kulube linnübüwwe. Ol dişinde görende perişde diýipdir, ozal öňki pygamberlere-de gelen diýipdir. Kalbyna el degirip görüpdir, pygamberlige taýynlyk, teýýarlyk berýärler diýipdir. Indi muny pygamberimiz aleýhissalatu wesselama teýýarlyk berilip durdy. Emma kyrkylanjy ýaşa ýetip barýar we pygamberlik ýakynlap barýar. Ahyrky şu gije aýdyljak gürrüň dişinden ahyrky gören dişi. Ra'an Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem fil menam enne sakfe beýtihi nuziat minhu haşebe. Dişinde görüpdir, otagda ýaty, mübärek otagynyň bir agajynyň biriň dişinde goparylýar. Ýagny öýüniň üsti açylýar. Bir agajynyň birini goparylýar we asmandan gelýän bir pellekan, bir basgançak münüp, münüp, aýak basyp, aýak basyp münülýän asmandan bir kümüşden pellekan pygamberimiziň otagyna giripdir. We şondan adamlar düşüp gelýän bolmaly, iki adam. Biri gelip pygamberimiziň ýanynda oturypdyr. O biri-de gel akana elini pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň mübärek içine salakana pygamberimizden iki. Iki gapyrgany döwakana çykarypdyr. Feedhale ýedehu fi jewfihi, dişde haly. Iki gapyrgany aýyrypdyr. Oňam ýaňky gelen adam, perişde dagy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ine galbyny alyp daşaryk çykarypdyr. Dişde. Oňam ýanyndakä aýdypdyr, Nebi Ekrem aleýhissalam diş görüpdi, özüne şu ýagdaý bolupdyr ondan. Ni'mel kalb, kalbu rajulin salih. Bu ýüregi gör diýipdir. Gowy adamyň ýüregi diýipdir. Bu ýüregi gör diýipdir. Gowy adamyň ýüregi diýipdir. Bu ýüregi gör diýipdir. Gowy adamyň ýüregi diýipdir. Oňam şo ýüregi dişde ýuwupdyrlar. Oňam ýene-de öňki ýerinde goýupdyrlar. Gapyrgany öňki ýerde goýupdyrlar. Ýene pellekandan çykyp, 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 Öýden daşaryk çykanlarynda öýüň agajyny ýene ýerde goýup, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam oýanypdyr. Enemiz Hatyja barmyş çykyp atypdyr. Hatyja, Hatyja dişi gördüm diýipdir. Enemiz Hatyja howlukman çykyp diňläpdir. O hem aýdypdyr. Äbşir. Hâzâ haýrun fe äbşir. Aý buşlukda gowy zat-da bu diýipdir. Aý buşluk bu gowy zat diýipdir biderek zat däl diýipdir. Emma pygamberlik wagty indi ýetdi. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam 40 ýaşa ýetdi. Mübarek Remezan aýy geldi. Mübarek duşenbe gün geldi. Muňa girmäkäk, bir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan bir hadys-y şerif okap bereýin. Bu hadysy okymasam kem boljak. Bu hadysy okymasam däl, bu hadys-y şerifi açyklamasam kem boljak. Eý musulmanlar, howjetdäň diňläň. Salawat şerifiňize gaýym durarsyňyz oňa. Seeltun Nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hel tuhissu bil vahiy? Sahabalaryň biri aýdýar, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan soradym, Şi saňa wahiý gelýä, Allahdan emirleri gelýä, şo ýüregiňe düşende saňa belli bolýamy, ýa wahiý gelýä kada bir gulagyňa ýa mübärek gözüňe görünýämi, eşdilýämi diýip soradym diýýär. Wahiý diýýänleri Allahdan gelýän emir seň ýüregiňe düşende belli bolýamy? Ýa wahiý gelýärka ehsas etýäňmi, görýäňmi, eşitýäňmi bir zatlary diýip sorapdyr. Kale sallallahu aleýhi we sellem naam esma'u salasil summa eskutu inde zalike Fema min merratin ýuha ileýe illa zanantu enne nefsi tukbal. Rawahul imamu Ahmed. Eý jemaatlar! Eý mollalar! Eý sofular! Eý azançylar! Eý ahunjalylar! Eý işanlar! Eý jöwen dostlar! Eý, hajy dädeler, eý, bu nagat agyr ýagdaý. Manasyny gör, Ýa Resulallah, sen bir zat eşidýäňmi şu wahyý gelýärka diýenlerinde Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Hawa diýipdir. Wahyý maňa gelýärka diýipdir. Indi bize düşündirjek bolup aýtýar-da, Bir demiri bir demire kakaňda ses çykmaýarmy diýipdir. Şujra ses gelýär diýipdir. Naam esma'u salasile. Bir demri demri uraňda, meselem jaňda ýa bir deňi demir ýerde ýatyka bir başga demir bilen uraňda ses çykmaýarmy? Oňam şol gelende wahiý gelýänligini bilýän. Oňa ulamalar aýtýar, perişdeleň ganatynyň sesi diýýär. Daşdan gelýän perişdäň ganatynyň sesi diýýär ýaňky. Şony eşidemde, ha, wahyý gelýän diýip durýan diýipdir. Muny Allah Taala perişdäň sesi, ganat sesini eşitdirýär, tä o gürrüňden kesilip fakat wahyý diňlär ýaly. Gürrüňden galyp fakat wahyý diňlär ýaly. Oňam şol sesi eşidemde durýan diýipdir. Her gezek şu mahala çenli wahyý gelýär diýipdir. Diňläň, her wahyý gelip, wahyý menden aýrylýança, her wahyý gelip, perişde emri tökünýänçä, Hä, men janym çykdy-ow diýýän diýipdir. Her gezekde bir ölüp direlýän diýipdir. Fema min marratin yuha ileýe illa zanantu anna nafsi tuqbal. Her gezek wahiý gelende, hä men janym çykdy-ow diýýän diýipdir. Şygadyr maňa agyr gelýär diýipdir. Fema min marratin yuha ileýe illa zanantu anna nafsi tuqbal. Her gezek wahiý gelende, hä ine meň janym çykdy diýýän diýipdir-de. Şygadyr maňa agyr düşýär diýipdir. Indi şu ýagdaýy her gezek wahiý gelende şeýle düşýärmiş. Indi sen pikir et, owwelin bar Hara garynda, owwelin bar ýekeje özi daglaň arasynda Derman Resulullah aleýhissalam otyrka, nagadyr agyr gelmeli şu ýagdaý, Waý, berekella, enemiz Hatyja nagt arka bolupdyr şu ýagdaýda. Gary Herak häzir barmaýyn, ýaňky derman sözi gözde. Eý, musulmanlar, näjre Hudaýym şaýatdyr, şu mübärek hadysyň üstünde iki gün, üç gün, gije-gündiz pikrimi aýlap gezýän, şundan bir ders çykaraýyn diýip, Hudaýym şaýatdyr, salawat-şerifden başga zat ders alyp bilemok gürrüňiň agyrlygyndan. Içine girip bolanok gürrüňiň. Gürrüňiň haýbatyndan, nübüwwet, pygamberlik agyr ýagdaýdan salawat şerifiňe gaýym durmaly diýmeseň başga derse girip bolanok, ders alyp bolanok. Allahümme salli ala seýidina Muhammed we ala ali seýidina Muhammed. Allahümme barik ala seýidina Muhammed we ala ali seýidina Muhammed. Allahümme sellim ala seýidina Muhammed we ala ali seýidina Muhammed. Selamen jelilen we jemilen adada ma ahsa kitabuk ya zal arşil azim. Indi her gezek wahiý gelende, Eý, janym çykdy diýýän diýipdir. Hä, ölüp direlýän diýip, türkmen şeý diýýär-de, men bir merizledim täze, ölüp direldim diýýär. Howlukmaň, diňläň häzirje. Ve fi Fethil Bari li Ibn Hajar. Hiye haletun yu'khadhu fiha an halid dunya min gayri mevt. Fehuve makamun berzahi. يحصل عند تلقي الوحي ولما كان البرزخ العام ينكشف فيه للميت كثير من الأحوال خص الله تعالى نبيه عليه الصلاة والسلام ببرزخ في الحياة في تلقي الوحي المشتمل على كثير من الأسرار Sada açyklap aýdaýyn. Ozal eşdensiňiz, bilýänsiňiz, bir adam aýryljak bolup ýatyka şu mal biziň birimiz. Öljek bolup ýatyka, aýryljak bolup duran adam birniçe zatlary görýär, döwregindäki oturanlar, gözläp duranlar ony görmeýär. Bulanny belli zat, hemmämiz bilýäs muny. Bir adam aýryljak bolup ahyrky ömründe duka, indi ahyrky dem, deminden ýene 20-30 däne ýa 50-60 däne galypdyr ýa galmandyr. Ahyrky demlerinde birnäçe zatlary görýär ki döwregindäki adamlar ony görmeýär. Hemmämiziň-de başymyzda bar zat. We ölende-de kärräk görýär. Ýa meselem aýryljak bolup durka Ezraýyl perişdäni görýär öljek bolup duran adam. Meselem bir mysalyň biri. Indi bula hemmämize şeýle. We ol Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamda ýaňy derman sözüni okydym-da her gezek bir ölüp direlýän diýe, şo kyssag şo ahyrky ölüme golaý ýagdaýa ýetirilip, wahyýyň esrarlaryny açyp, Wahyň üstündäki perdäni açyp, wahyň içindäki nurlar bilen täbil berip, gaýta jan berilýän ýaly, dirildilýän ýaly bolýan işdikde. Ine, Ymam Ibn Hajar Askalanyň aýdan sözi. Gaýta aýdaýyn. Şu mahal her kim öljek bolýar, bu gadar adamlar ölüp durýar, hemmämiz-de öljek. Adam öljek bolanda ahyrky lähzelerini görýär, döwregindäkileriň görmeýän zatlaryny, perişdedir ýa her näme ýagdaý bolsun. Allahy Züljelal hemmäňizi ahyrky ýagdaýda gowyny görüp geçmek nesip etsin. Oňam Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselame-de her wahyý gelende bir azamat nurlar, bir serler, bir alemi melekutdan, alemi jeberutdan bir azamat zatlar gelýär. Şol ynsanyň özüniň göwresinde bir ejizlik bar, şu berzah ýagdaý, ölüm bilen diriň arasyndaky ýagdaýa ýetirip, Hä, men öldüm-ow diýilýän ýagdaýa ýetirip, wahyý berlip, o hem gidilýärmişdir. Eý, biz bu gadar eşidýärdik Pygamberimiz aleýhissalama wahyý indi. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama wahyý geldi. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama wahyý geldi. Pygamberimiz aleýhissalamyň ýanyna perişde gelip gitdi. Her gezekde ör ölüp direlýän ýaly bolýarmyşdy. Näjele şu hadys şerif okymany gara Herada Jibril gelipdir diýip aýdaýyn indi. Ýaňy aýdanym-a şu hadys okymasam kem boljak. Şu hadys şerifi açyklamasam enemiz Hatyjaň hytmatyny düşüniljekkä. Enemiz Hatyjaň derman gürrüňiniň üstünden çogan bereketler bular. Ýogsa ozal Sire-i Nebewide Kurany Kerim inişi aýdyldy ahym. Hemmäňiz bilýäňiz Gara Hyrada omra giden haja giden hemme kişi Gara Hyra çykýar ştada Pygamberimiz aleýhissalama Kuran inipdir diýip. Emma bi syrrynyň gürrüňi, içiniň bukugly ýatan genç gürrüňi, içiniň bukugly ýatan wah nur gürrüňi. Indi şu şo günlerde 40 ýaşda Geň zat şu taýy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gyzlary bar, Hezreti Fatyma körpe, Hezreti Fatyma Zehra. Olar tagryban dört, bäş ýa alty ýaşda. Oň Ummu Kulsum ulakarragy ýedi ýaş döwrek, Rogyýa dokuz ýaş döwrek, Zeýnep-de on bir ýaş döwrek aş, Pygamberimiz 40 ýaşa baranda. Hezreti Hatyja pygamberimiziň goşuny iýjek gowurmasy-da bolsa, hurmasy-da bolsa, suwy-da bolsa daňyp çykyp berýärmişdik. Eý, pygamberimiz aleýhissalam-da şo günlerde tagryban üç gün, dört gün, käde bäş gün, käde on gün şu daglaryň arasynda ýekeje özi galýarmyş-da. Ýekeligi şo günlem gowy görýärmiş. Eý, berekella, enemiz Hatyjaga zat diýmeýärmiş. Men-ä ýekeligi şuwlym gowy görýän, ýeke, ýeke bolmany gowy görýän, daga gidesim gelýär diýende, goşuny daňyp çykyp, gyzlaryny saklap oturýarmyş-da. Hezreti Fatyma şo günlerde bäş-alty ýaş, hezreti Ummu Kulsum alty-ýedi, Rogyýa dokuz ýaý bolýar, hezreti Zeýnep-de on bir ýaş bolýar. Oňam Remezan aýy duşenbe gün Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam mübärek garyň içinde oturanmyş, älem-jahana we ýaradylyşyna pikir edip, Jibril perişde girip gaýtýar. Bu gürrüňi hemmäňiz bilýäňiz we ozal-da açyklandy. We Jibril perişde Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy gysyp goýberýär. Ikilenji gaýtap gysyp goýberýär. Üçülenji gaýtap gysanda, Hä, men öldüm-ow diýýärdi. Janym çykdy-ow diýýär. Şonda, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, Ikra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, Ikra we rabbukel ekrem. Ikra, Alak suraň äwelki aýalary nazil boldy. Jibril perişde çykyp gitýär. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam bilýär hak pygamberlik indi berildi. Emma mübärek göwre, emma mübärek ýürek, emma mübärek el-aýak titräp şu Garaharadan bäri böküp-böküp, ýortup-ýortup, böküp-böküp, ýortup-böküp. Gönje enemiz Hezreti Hatyjaň otagyna gaşyn ýortup gaýtýar. Meni patuwa dolaň diýipdir. Eýni bir üşüýän adam ýaly, Meni patuwa dolaň diýipdir. Enemiz Hatyja öýde bar zatlary bilen dolaýar. Bu Nebi Ekrem aleýhissalam bireme gyzyp, ýa uka gidip, soňram açylýar. We Hezreti Hatyja gürrüň berýär. Men şol Hara garynda, Nur dagynda otyrkam perişde geldi. Bir gysyk goýberdi, oky diýdi. Men-de men kary dä, okyp bilemok diýdim. Ýene bir gysyk goýberdi. Men kary dä diýdim. Üçülenji gezek gaty gysdy. Hä, men öldüm-ow diýemde goýberip, onam ýaňky Ikra okyt diýipdir. Enemiz Hatyja, enemiz Hazreti Hatyja, Ummul Mu'minin Hazreti Hatyjatul Kubra razyýallahu taala anha howlukmanjyk diňläp, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mübärek ýüzüne derman-derman, tike-tike, bölek-bölek, açyk gepler bilen derman sözler seçmäne durupdyr. Aý Allah senden razy bolsun enemiz Hatyja. Kella! Wallah ma yuhzikallahu ebeden. Ýok Muhammet diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Sen horlanmaly adam dälsiň diýipdir. Hudaý seni horlamar diýipdir. Bu bir gowy zatdyr diýipdir. Bir biderek horluk şeýtanlyk däldir diýipdir. Inneke la tasilur rahme we tahmilul kelle we teksibul ma'dume we takriz zaýfe we tu'inu ala newaibil hakky. Hemme manaly bar kim? Dogan garyndaş bilen kepleşýän adam sen hiç arany üzeňak diýipdir. Ejiz adamlara diýipdir, kömegiňi ýetirýäň diýipdir. Ejizlere haýryňy ýetirýäň diýipdir. We teksibul ma'dume, ýoklyny barly etýäň diýipdir. Myhman bolsa täwil alýaň, gulluk etýäň diýipdir. Bu adamyň kynçylygynda-da arkalaşýaň diýipdir. Adamyň ýüküni arkasyndan ýeňiltýäň diýipdir. Ýok, sen horlanmaly adam dälsiň diýipdir. Sen bu horluk däl, bir şeýtanlyk ýagdaý däldir bu diýipdir. Buşluk bu diýipdir, hoş habardyr diýipdir. Meselen, bir mysal aýdaýyn. Şu mahal biriniň dädesi dünýeden geçýär. Oňam eşidýär, aýrylanlygyny dostunyň ýanyna gelýär haman. Dosty-da aýtýar, aglap dur-da indi dädesi dünýeden geçen. Oňam bir dosty-da aýtýar, hemmämiziň dädemiz dünýeden geçjek. Bu bir hak zat. Ýüregiňi köşüt, darygyp durma diýip, özüniň bilýän zady-ha, ýöne köşütjek bolup aýdylýan kepdir. Onuň dosty näme etýär? Bir alym, bir molla adamyň ýanyna ýa äkitýär, ýa bir alym adam şo tap getirýär, şoňa gürrüň bersin, ýüregini köşüşsin. Gerçendiki bilýän zadyny aýtsa-da. Häzirçe howlukmaýly. On üç, on dört dagyga gowy wagtymyz bar. Enemiz Hatyja aýdypdyr, sen gowy adam diýipdir. Ýaňky sanan zatlary nämedi? Hemmesi hoş ahlaklykdy. Eý musulmanlar! Eý Kuran okyýanlar! Eý zikre oturýanlar! Eý karmentler! Eý azançylar! Eý ymamlar! Eý gürrüň berýänler! Eý her musulman bolsun, hemmesi hoş ahlaklykdan kepli. Dogan garyndaşyna-da gowy, halka-da gowy. Bir niçe adam daşarda gowy, içerde gylyksyzdyr. Emma Hezreti Hatyja pygamberimize aýtdy, Sen daşarda-da gowy, içerde-de gowy diýdi. Bir niçe adam içerisine gowy, başga halk bilen hiç işi ýok. Haýryna ýetirjek gädenna. Başga kişiden çürim haýyr ýetirmeliden diýip özüniň bir barnamasy bardyr. Emma Hezreti Hatyja aýdypdyr, Sen ýoklyny barly etýäň diýipdir. Aldyrap durana kömekleşýäň diýipdir. Dünýe agyn dönüm bolasyn, işi-da ýok-da, musulmançylyk gyly-da gymyldanakda. Lep bilmenşik bolmalydan-da bir topar. Emma Hezreti Hatyja pygamberimiz aýdypdyr, sen olardan däl diýipdir. Sen gowy adam diýipdir. Hemmesi näme boldy? Ahlagyň gowy diýipdir. Hemme aýdan kesi näme etdi Hezreti Hatyja? Sen halka haýyr ýetirýän adam diýdi. Emma ana mysal aýtýanda ders diýip aýdýan. Özünden çürim eşitsin her kim. Meselem, Kuran okaýar. Ýa ders alýar, ýa ýat tutýar. Ýa okaýar, ýa öwrenýär. Kuran-da Allaň kelamy. Mundan başga hemmesini özüňiz dersiňizi alyň. Kuran okyýa, ýat tutýa, hafyz boljak, ýa bolupdyr, ýa okyp be. Emma şu okyp beren ýerinde gürrüňi oň-muň aýyby. Gürrüňi o, o, o ahun beýle, bi molla beýle, bi garaçy beýle, ol azançy beýle. Özüniň eden işi näme? Heniz bir gyl beýläk süýşürenakda, şu musulmanlara dagy haýrym ýetsin, el haýrym, dil haýrym, pul haýrym diýip dagy, öňünde dagy bir dag dawa ýaly, şony etse dagy ölajak ýaly haýryny ýetirenakda. Ýagny näme? Hudaýyň ýanynda samança diýdigi-de, hiç käre diýdigi. Indi Kuran näme diýip okaýanlygyny bilemizok. Ýa näme diýip zikr oturýanlygyny bilemizok. Ýa näme diýip haja gitýärkäm ol? Ýa näme diýip Hudaý Hudaý diýýärkäm? Hiç, ekek, ekek. Birje bitirýän işi bar. Bir adamdan aýp tapsa, şony tala tapan ýaly edip, gowjajyk, owadanlapjyk oň muň ýanynda aýtýar-da. Haý agzyň süýji. Alladan gorksun. Ders alsyn Nebi Ekrem aleýhisselamyň gürrüňinden. Hudaýyň ýanynda bir zat sogap tama bilen okyýan bolsa, zikre oturýan bolsa, haja gitýän bolsa, ýa okutýan bolsa, ine özüm aýtýan, gürrüň berip duran bolsa, her ýagdaýy bolsun. Ýaňky ýagdaýlar, özüňden başga kişä halk haýyr ýetirmäň bernamasynda paýyň bar bolmaly. Emma enemiz Hatyja gowy gürrüňler aýdyp pygamberimizi köşedip ýene aýdypdyr, Ýör diýipdir, agamyň oglunyň ýanyna gideýin diýipdir. Bir molla adam-da ol Warakat ibn Newfel. Ýör diýipdir, ol molla agamyzyň ýanyna gideýin, ylmy kän şoň diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen bile gidipdirler. Birniçe rowaýatda Hezreti Ebu Bekr Sytdyk-da barmyşdyk aralarynda. Bile barypdyrlar. Emma ol baran molla we ýaşuly. Gözi kör bolan garry adammyş. Molla adammyşdyk, ýazyp-pozup bilýänmişdik. Araplaryň içinde ýazyp-pozup bilýän gaty azmyş o döwürde. Oňam enemiz Hazreti Hatyja aýdypdyr, Eý, molla agamyz diýipdir. Ballyňdan eşit, habary bar diýipdir. Oňam o-da gözi kör, ýaşuly adam, molla adam. Aýdyber ballym diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam mübärek dagda gören ýagdaýyny aýdypdyr. Bolan ýagdaýy aýdypdyr. Oňam ol ýaşuly molla ady Warakat ibn Newfel Warakahdyr. Hâzâ en-nâmûs ellezî enzelahu Allahu teâlâ alâ Mûsâ alâ nebînâ aleyhissalâtu vesselâm. O saňa gelen Jibril perişde diýipdir, ol Musa pygambere-de geldi ozal diýipdir. Wah, men bir ýaş oglan bolsam saňa arkalaşsam-da diýipdir. Garrydym diýipdir, gözüm-de kör boldy diýipdir. Mekgäň adamlary seni çykarjak diýipdir. Saňa duşman boljak diýipdir. Onuň Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam pygamberdigini bilýär. Ýürek jaýlylykdan çürim Hezreti Hatyjaň kefini eşitdi. Bir aram bolar ýaly we Warakat ibn Newfeliň-de kefini eşitdi. Emma muňa aňňalypdyr. Ewe muhrijiýehum, şu obamyz meni çykarjakmy diýipdir. Şu Mekgäň adamlary meni kowjakmyş tadan diýipdir. Oňa ol molla adam aýdypdyr, Näme? Lem ýeti rajulun kattu bimisli ma ji'te bihi illa udi. Hemme pygamberler şeýle boldy diýipdir. Pygamberlik getirenler duşmanlyk edildi diýipdir. Şo günde bir ýaş oglan bolsam saňa arkalaşsam-da diýipdir. Emma Warakat ibn Newfel soňra basym aýrylypdyr. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdýar, Absartuhu fi butnanil jannah we aleýhi sundus keza fi mejma'iz zawaid lil Heýtemi. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýtýar, ýaňky Warakaty diýşimde gördüm, jennetde otyr, jennet eginbaşy bilendir. Absartuhu fi butnanil jenneh we aleýhi sundus. Jennetiň orta arasynda gördüm, jennet eginbaşy bilen otyrdy diýipdir. Sahaba bolup dünýeden geçipdir. Musulman hesap. Iman bilen dünýeden geçipdir. Iman bilen dünýeden geçipdir. Ine birküç dagyga, birki dagyga bilen oňam tamam edeýin. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam pygamberlik agyr ýüküni gelip zenanasyna aýtdy. Zenanasy-da molla adamyň ýanyna äkitdi. Deslapda-da açykladyk, pygamberlik agyr ýagdaý. Eý, bi deslapkysyny näjüre geçiripdir Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam. Her gezek wahyý inende bir janym çykan ýaly bolýar diýýär. Indi soňralarda tejribe etýär diýeýli. Ozal gören ýagdaýlary bolýar. Deslapkysy nagadar agyr bolmaly. We enemiz Hezreti Hatyja doň jahyllyk aýdyp ýene näme diýipdir? Ýör bir bilýän adamyň ýanyna baraýyn diýipdir. Muň dersini bir dagygada. Muň şudur şu dersine girseň giribermeli. Iň gadar ynsanlygyň içinde erk adamlar bar, zindigisinde, ýaşaýşynda geňeşmeli adamlara geňeşip zindigisini ýykdylar. Iň gadyr gelinler bar, iň gadyr gyzlar bar, zindigilerinde öz hamdanyşgahysyna geňeşip, ýa öz bazarda oturan tükänçi başga heleýlere geňeşip, zindigisini dargatdylar. Bir aý soňram, bir ýyl soňram ökünip beýlek geçip aglaýar, emma aglanyň peýdasy bolmady, indi ölmese o dert aýrylmaýar. Geňeşmeli adama geňeşdiler. Naähli adama, geňeşmege lyýagaty laýyk däl adamlara geňeşdiler. Emme tamam dargadylar. We bu gadar-da gowy adama geňeşdi bir topar erkek we zenana. Dünýesinde-de abraý, ahyretine-de iman alyp gitdiler. Indi bu gürrüňde özbaşyna bir ders, muň üstünde uzaklaşdyrmaýly. Indiki hepde Enemiz hezreti Hatyjaň ahyrky gürrüňlerini aýdyp, indiki hepde hezreti Hatyjaň gürrüňi bilen tamam bolup, soňraky hepdede inşallah Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň esasy we köwşüni göterip gezen Abdullah ibn Mes'ud razyýallahu anh fakihul ummet şony hyzmatyňyza ýetirip tanydyp derslerini aýdarys. Allah Taala ýaşaýşyňyzda nur iman izzet halal çörek mydam ýöräp dursun inşallah. Bir Alham üç kul huwallahu ahad okyp bütünlimiziň ruhuna bagş edip bi duran jemagat eziz watanymyz bilen uly musulmanlara doga ederis okaberiň. Pir aga hatmy Kurany Kerimler bar, kän muşkilimiz bar, maryzymyz bar, kynçylygymyz bar, hatm tehlil salawatlar okypdyrlar, hemmesini bagş et. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama we mahsusan enemiz Hazreti Hatyjaga we soňra-da hemme musulmanlar we şu duran jemagatyň umydwarlaryna diýip doga et biz ämin diýeris. Ilahi ämin. Ilahi amin. Enemiz Hazreti Hatyjaň ruhy bizlerden şat bolsun şu gije janyda. Ilahi amin. Begensin öz agtyklaryndan agzalýanlygyny we feýz alynýanlygyny. Ilahi amin. Muhabbet bilen agzalýanlygyny, izzet bilen agzalýanlygyny. Ilahi amin. Şol beýigiň hormatyna dogalar kabul bolsun jan Hudaý. Ilahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya sultanel alemin. Birahmetke ya erhamer Berekella hemmäňize. Gadyr gije ýaly bolup dolup otyňyz. Hudaý maksadyňyza ýetirsin. Galmaň, ýoldaşlaryňyzyň elinden tutuň. Ýene-de berekella size. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.